Balkan vilayetinde Belent'ten tutulan bayramçılık şäherleri davaraly ýürüýüşle başlandy. Balkanaçylyk spor toplumuna guralan davaralar ajaýyplyk bilen tapatlandy. Bayramçylyga gelen köp sany mihmanlar vilayet medeniýet müdürlüğiniň sungy dostatlarynyň teatr artistlarynyň bayramçylyk münasibetli taýýarlan edebi saly çykyşlaryna garşylandy. Çykyşlarda watanymyzyň berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň ýyl-ýurt bähbetli beýik işleriniň wasp ýetirli. Bu ýerde guralan dawara şöhrat berip bu ajaýyp eýýama nurany ýollara ýalkyn bedegum diýilip atlanyrly. Vilayet häkimliginiň, vilayet zinanlar bölüminiň, Agrar partiýanyň vilayet komitetiniň guran aýdym sually dawarasy täsiri bolup, berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne hormat prezidentimiň taýsy tagallalaryny netijesinde türkmen bedegine goýulan sarpanyň has belentdigini özüniň aýdym beýan tapdy. Bir ýerde zinanlaryň el hünerini mahabatlandyrýan milli medeni mirasymyzy şöhlenlendirýän Ümit Suri döwrawap derejede görkezildi. Türkmen medeniýetiniň milli bayramynyň şanyna giňden dawralanylýan dörli şäherlerden, joşgyny ýanglanan aýdymdyr saatlardan ruhy lezzet alan dawratnaçylar Balkanaçylyk spor toplumynyň döwrawap çapy meýdançygyna bir-birine ulaşan at çapşyklaryna ul höwüslen tomaşa etdiler. Bayramçylyk münasibetli geçirilen at çapşyklaryna bedewler öýelleriniň ýynnamlyklaryny görkezdiler. Hormat prezidentimiň adyndan 50.000 manat meçhwerine goýulan baş baýrak ugrunaqy 1800 metr aralyga geçirilen 5-nji çapşyk hasa çekilişli dartgyny käse tebetlendi. Onna Balkan vilayet polisiýa müdürlüğine degişli bolan şadanyny 2 atly gara dorat belinen aralyg 2 minut 13 sekundda ilkinji bolup geçip baş baýraga nasip boldy. At çapşyklaryna öňdelik eýilen bedewlere serpaýlar ýapylyp, çapyk tuwarlara sowgatlar jan koýuran şowkyna astyna goşurly. Türkmen medeniýetiniň milli bayramynyň dawaralary Balkan vilayetiniň magtymly turamynyň gözel ýaýlasyna geçirilen bayramçylyk dawaratyna vilayet medeniýet müdürlüğiniň soňgy dostatlarynyň teatr artistlarynyň taýýarlan edebi saly çykyşlaryna watanymyzyň berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň arkadaly gahrman serdarymyzyň ýyl-ýurt bähbetli beýik işleriniň hem de türkmen medeniýetiniň wasp ýetirli. Awada milli täýatçylyk dowlagynyň gözel ýerlerine geçirilen medeni şäheride ýokary ukurentlige beslendi. Türkmen maşagarnäki deňizçilik orta ýyllary kömekden talip ýaşlarynyň çykyşlaryna hemişelik beýtarap watanymyzyň rowany ak ýollardan okguny öňat barýan gahrman arkadamyda hemde hormat prezidentimiň arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözleri joşgyny ýanglandy.